Salam mehriban vatandaşlar, salam aziz yurttaşlar. Şuun sizin bilen canlı yayında biz şu Türkmenistanyň bir taraplyk statusyny alşy barada bir geňişleýin gürrüňedelim diýip ýyrnaşdyk. Vatandaşlar hoş geldiňiz. Halmurad aga, Merdan be, Hayat hanım, Abdurrahman be, hoş geldiňiz. Şuunky temamyzda bizim Türkmenistanyň bir taraplyk düzgünnamasy we onuň işleýiş düzgünleri we bir taraplygyň perde arkasy. Birinji soraglarymyz şeýle başlanýar vatandaşlar. Hemde bir taraplyk propagandasynyň dürli ýerlerde ulanýyşy. Türkmenistanyň ynsanperwerligi, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň işleýiş düzgünleri ýaly şuunky temamyzda şeýle soraglar bar vatandaşlar. Hoş geldiňiz ýene bir gezek. Şuunun ha Türkmenistan 1995-nji ýylyň 12-nji dekabryny Birleşen Milletler Guramasynyň 185 döwletiň tarapyndan ikrar edilmegi netijesinde bir taraplygyny aldy diýilip karar kabul etdiler. Türkmenistan 1995-nji ýylda öz bir taraplygyny 185 döwletiň ikrar etmegi netijesinde kabul etdi. Şonun şu bir taraplyk statusynyň Türkmenistanda nähili işleýişi barada biz öz pikirlerimizi yurttaşlarymyza ýetirelim. Yurttaşlarymyzyň o barada pikirlerini biz şu ýerde dinleýijilerimize ýetirelim diýip bir arada şuun ýygnaşdyk vatandaşlar. Hoş geldiňiz ýene bir gezek. Ilki bilen sözü Halmurad aga bereli. Hoş geldiňiz Halmurad aga, başlygyna. Sesim eşdilýärmi? Hawa gelip dur. Salam, hormatly kardeşler, salam, hormatly yurtdaşlar. Sag bolun çagyranyňyz üçin. Men işim gatykan, ýöne bir ýanyňyzda biraz bolýyn, bilýänje de atlamaýdy, soňra maňa gursat berseň men çykaýyn diýip garaşyp oturan adamlar bar. Jaň etmeli, habarlaşmaly, iş gatykan, şoň üçin düşünmeklik bilen kabul edersiňiz diýip pikirlenýän ýa oýlanýan. Indi şu garaşsyzlygyň bir nerden tapylany, nädip bu türkmeniň maňlaýyndan çykdy bir şu zatly barada kim oýlap tapdy? Şonu halkymyz şu neçelen bilen köpratlar ýoksa aýdybam berdik bol öwran aýtmaly bolýardy. Garaşsyzlyk statusy ýa garaşsyzlyk emeli goragy 1992-nji ýylda eser ýykylandan soň şol Niyaz Boris Şihmuradowy ýa-ni Awdukuliýewiň ornuny Daşary işler ministri edip getirenden soň şondan soň bir projekt hökmüne ortaga getirdiler. Mene ýa Türkmenistanyň içinde der, ortaýetdim. Soň şol 95-nji ýylda kabul edilende mene ýa Ýewropada süreçedi. Näme maksat bilen edildi? Maksat şol bir tarap bolsaň, bir taraplyk statusyň bolsa, sen içerki işlerini hiç bir döwlet gatnaşyp ýa gatyşyp bilmeýär. Senin hiç bir döwletiň içerki işine gatnaşmagy hukugyň ýa hakyň ýok. Ene şu bir taraplyk statusynyň hem peýdasy hem jogapkarçylygy şundan ibaret. Onu näme etdi Niyaz? Niyaz ol bir nähilem bir häsiýeti boýunça şeýle bir züwwetden gorkak adam, öz kolegasinden özü tiskip beren. Ýöne karakteri boýunça gaty mekir adam. Şu jan sözü bilen adamyny janajak bolsa jany tutýar adam adyny. Halmurad ýer başlawyrdy ýer. Soňundan ýeňsäňden pysagurýan adam. Şoň üçin ol şol döwür Türkmenistanyň parlamenta gelemde halk şu aşawadyň ýylaty sapar tilki diýär. Men näme üçin tilki diýerler? Tilki edämen zanak diýdim şu häsiýetini özüne alyp barşyny adam anlaýyşyna göre muňa halk şolary ýa tilki diýip ben lakam oýup durlar da. Indi işin ýerine gelsek,
Bari Şeyh Manadıpy Daşary işler ministri edip bellerine Barysyň o gatnaşygy bar. Odolam şol Hindistanyny ýa-da bolup işledi, habarçy bolup ýa Orsiýetde o ılımy bilimi ýetik. Şoň üçin on ýanyny Kemalya ýa-da Aksultan Töraýew edip Töraýewne. Ol şol Türkmenistanyň men barkan parlamentde kam bolup saglyk saklaýyş ministridi. Ýöne Niýazowyň aýaly ýanyna bolmansaň, Aksultan bilen onsoň ýemani tespesiň başlygy bardy şu taýda. Ne şolary gerekleşdirip aýalym diýip şu gelen mihmanlaryň öňüne ýa döwlet delegasiýalarynyň öňüne şolary görkezdirdi-de ýa-da gidenme. Ene soň Aksultan Töraýewnany şol Birleşen Milletler Guramasyna Türkmenistanyň ilçisi edip uğratdy. Ene şol Bary Şeyh Muradow bilen şeýle yslaşyp işleşen adam. Ondan bular näme diýýärler? Ondan Recep bar diýme. Recep näme ýa Recep mi? Ol Sapar, Recep Sapar. Ha, Tapylýa Sapar, Recep Sapar şolda ýeňil senagat ministri, soň vice premier boldy. Ol şol ýeňil senagat bolny haly önümçiligim şoň elinde. Ol 90-njy ýylda belden şol wezipe. Ene şol maňa gelen habara görä samalyotlar nepis dokulan Türkmen hanlaryny bir näçe samalyoty şol ýeme ola diýerler. Amerika, Afrika, şol döwletleriň ýa wekilleri bar ýa Birleşen Milletler Guramada oturan. Şolara sowat. Ene biz şunu aljak bolýar, gaýrat edin, kömek edin, näse düğün çöňüz diýen ýa. Ne olam bir paran bir görnüşi de. Ene şeýdip şu ýollar bilen ýa meselen taýýarlaýarlar. Ondan soň 90-njy ýylyň 10-njy dekabryna da Türkmenistanyň garaşdyrlyk statusyny Birleşen Milletler Guramasy eglan edýär. Status näme? Kime gerek bol status? Näçe Türkmenistana gerek? Beýleki döwletler näme üçin garşy bolmalydyň sonra bardy. Türkmenistan ýa-ni täze ornalan döwlet, ýaş döwlet. Hiç kime algysy bergisi ýok. Korrupsiýada ozal dünýä meşhuruna belli bolmady. O birinji ýol başly öňkü kommunist, kommunistler azmy dünýäde. Ýöne isleýär, men bir tarap boljak diýemez elim o. Bolýa alsyn. Ene bir tarap döwlet diýip eglan edilen günden soňra Niýaz şerhetleri ýapdy. Ne derejede yaptı? Türkmenistany biri barlygy bilen geljek bolsa bir döwlet ýa halkara guramasy, gyzyl Haçmy gyzyl ýarma jemgyýetimi, insan hukukları goraýjylaryny, türmede otururlarmy, ýa-ni bir tuberkuloz keselinden keselläken ýazardy. Şolar giýjek bolsa, fursat berenäs. Ýok, biz salamlak, bizene bir tarap döwlet gerek gelsin diýär. Ene bulan bir taraplygym şo bilen baglanyşykly halkymyzy ýa-ni ölümsiz, bilimsiz, ama haksyz, hukuksyz ene kördekin edip saklamak üçin alynan status şol. Men şoňa iki elim bilen garşydym, şol döwürem şu günü. Ýurda barsak, birinji nowatda men şol bir gara taşlamaly diýip pikir edýän. Bir tarap bolup, oň nämesi bir tarap? Näme Orsiýada ýygyny uzman adamlar uğradyp o taýdan Ukraina urşuna sokuwaty. Hani Türkmenistan nakı eseri kılınak getirilen ok yaraglar, harbi enjamlar nirde olur? Näme üçin Orsiýet alyp gitdi hemmesini? Bir tarap bolýan bolsun. Yok bizde bir taraplık. Ene bizim boynumuzdan şol ýanky daha şol asylyp duranda halkymyzyň ene şol bir taraplyk statusy. Şu bir tarap bolan üçin halkara guramalar şolardan bir ruhsat girip bilen akly. Bu döwletlere ikrar eden zadyna özler ynanýa, özleri şonuň berjaý edýärler. Ola bolsa şertim şahym edip, o ýa-ni Birleşen Milletler Guramasynyň baýdagyny hany öz ýemesine gurnan bolup, ay bizini halkara normalaryny berjaý edýär, hukuk normalaryny şol sany edip. Hani bizim hukukumyz, hani otyra milletin 60 göterim Türkiýede.
Ine beýska şaýtsak şol, bize şol statusdan biziň ýitiren zadymyz ummasyn kan gazanan zadymyz hiç tat ýok. Kim gazanny? Niyaz oň töweregi Gurbanyguly, oň dogmasy şoň töweregi näkiler ene şonu galkan edip ullanýarlar. Türkmenistanyň beýtaraplyk statusyny we halkyny kysasta saklamak üçin, şolary golguruna edip ullanmak üçin. Hem ýurdun baýlygyny ýele sowurmak üçin. Ne oýnalýan oýun ýa oýnalan oýun. Enne şu mahal stadiýana bir zady belläkçe, siz şonun soňra halky özüňiz düşünürin. Şu mahal Ukraina tarapy 170 tane Türkmenistanly grazdanlaryň diýen olar watandaş diýip özlerini atlandyrmansaň men şol pasportyna grazdan diýip ýazam, şo grazdanlaryny ağdaýyn şol 170 tane grazdanı yesir alınany. Ukraina tarapynyň. Gör näçe müňisi o toprakda mesarupkadan näçe dugdağın bolup ýatyr bilýän adam ýok. Inni eger Türkmenistan bir tarap bolýan bolsa, Türkmenistanyň grazdanlary näme işleýär o taýda? Ene toru. Enne şu fakty biz ullanyp kardeşler Birleşen Milletler Guramasyna ýüz tutmaly, petisiýa ýazmaly, Türkmenistany ýa-da bir taraplyk statusyny mahrum etmek barad. Ine şondan soňra halkara guramaly Türkmenistany gönügirme hukuk kazandy. Ondan bärde ýok. Şonu aýdyn edim gysgaça. Maňa soragyňyz bolsa beriň, bolmasa da ursat beriň, men çykaýyn iş gatkan kardeşler. Oğlum Halmrada, vatandaşlar sorağımız bar olsa verelim mi? Halmrada. Hani? Vatandaşdan bir soraw gelipdir. Bir tarap ýurt bolýan bolsak, näme üçin Kuşkuda orsun haçy dur diýe. Kresti dur. Ne berekella. Bir wagtlar Şu haç Rus imperiýanyň goýup giden iň çetki topraklary diýilip beýlek giden zady näme üçin häli bugüne çenli Türkmenistanda dur. Ine meselen olursa şol bir taraplygyň bu mesela bir peýdalygy ýaly o haçynyň bize gerek zady ýok. Ol Ors imperiýasynyň ine mellegim ştaýda guturýar diýen ýaly ol mellegim agaçdy kelir goňşularyň arasynda. Ine şol mellegi agacy şol Ors ýedi. Maňa dogry düşünjek bolun ýurtdaşlar. Şol ýykylman Türkmenistan öz başlak däl. Şol ýykylman Türkmenistan garaşdy däl. Ýok, ne ýanmar. Indi siz şu mahal öňden çykan Türkmenistan Allahjan, Hudaýjan. Onu näme üçin siz gorsun haçyny saklap otursunuz o taýda? Ne mende sorak. Siz beýle beş wagt namazyny berjaý edip oturan, o uçmaka barjak o dünýede 70 sany periýat bilen o äbede jibe bolup ýaşadyk adamlar bolsaňyz, bu näme üçin gorsun biziň kanymyz dökän hazyny get şuny şeli saklap, oňa daşy hem goraly hem gül destelerini goýup o taýda kasam içirýärler diýe. Owa. Ene bolşy şol. Dogry sorak beripdir ýurtdaşym. O haçyň gömüni ýer bilen ýoksan etmeli. Başarýan bolsalar. Ýöne biz onu dert ýurda bar. Sag bolun, sorak bereňiz. Bolýa, sag bolun ýurtdaşlar, kardeşler, size de işinize üstünlük arzuw edýär. Ene çeýdip, ene aýjakan kardeşim, ene çeýdip çykyş edip, enne siz ýaşlar, baýdat siziň eliňizde, siz alyp gitmeli ýurda aňyrlygyny. Bizdiň enne maslahatçy size sapara bilen. Bolun, siz uçurum, üniversitetden guturdunuz, yeterlik. Ýurda dolanylmagy, ukyby martede, goja gaýrat mar tejribe de bar. Galan adam wagt görkezler. Sag bolun. Sağ olun Halmrada. Gel veren gurrunlarımız için. Köp sağ olun. Sözü men alayım. Başka. O Hayat Hanım başladı. Yana Halmrada'nın aýdarlarynyň üstüne biraz goşma isleyen. Deme halkara hukukda bir taraplyk bir statusdur. Bu statusdan Türkmenistan alandyr. Bir taraplyk daşarky siýasatynyň paragaçylykly ýol bilen ýöretmäniň bir prinsipidir. Ýöne Halmrada'nın aýtýany
Türkmenistan'ın rejimi bunu özünün işlerinin üstünü örtmek, halkı izolasyada saklamak için Ural hükümünde kullanyandır. Bir taraflık dine bir daşary ýurt üçün däldir, daşary ýurtda siýasatyny ýöretmek däldir. Bu bugün dünya globaldir ve neme adamlar bir ýeriniň watanyna gidip gelýändirler ve bu düne daşary siýasatyny daşary ýurtlarda ýöretmek däl, bir taraflyk senin daşary ýurtdaky watandaşlaryny goramak. Daşary ýurtdaky daşary ýurt däl, ýurdun içindäki daşary ýurtdaky watandaşlaryň howpsuzlygyny üçin etmek, goramak, hakyny hukugyny üçin etmek daşary ýurtda. Bu dymmak däldir, hereket etmekdir. Krizisler vardır, krizislarda kömek etmekdir. Herkeli ýagdaýlar var, o ýagdaýlarda daşary ýurtda sen watandaşyň hemme taraplayın bir döwlet arkasyndaky bir döwlet höküminde, döwlet bolsaň, höküminde sen onu hemme taraplayın goramaldyr. Ýöne bu borçlar ýerine ýetirilýärmi? Ýetirilenok. Meselem, daşary ýurtlarda ine watandaşlar gezipdir, Türkiýe var, Rossiýada var. Näçe sanyk nelegal watandaş, türkmen watandaşy var. Näçe daşary ýurtlarda şu oturan nemeleri vardır, predstavitelleri vardır daşary ýurtda. Pasoştalar, konsulstalar. Bular näçe ýerde, näçe watandaşlaryň nemesini, pasport meselesini çözen oklar. Ýa-da meselem daşary ýurtlarda ine Rus, Ukrain urşy bolupdyr, ine İran, İsrail urşy başlady. Näçe her ýurt görýär, watandaşyny uýarýar, şeýle urşy başlady. Habardar bolun, şu ýurtlara gitmeň diýip uýarýarpýandyr. Nemetýändir, habardar etýändir öz watandaşyny. Türkmenistan näçe muny edenok? Ýa-da ine şu häzir İrandan neme bombalanypdyr. Türkmen watandaşlaryny evakuasiýa etmeli. Ene näçe ýurt, bütün başga ýurtlar hemmesi evakuasiýa edip otyrlar. Bu arada Türkmenistandan hiç bir ses çıkanok. Gaýtam nemeni ol ýön gidip bilmedik nemeleri, ol uçaklary biz öz aerodromlaryna alýas, üç wagtyna nahar berýär, lukmançylyk kömegini edýär diýip nemetýär, övünen bolýarlar. Emma sen näçe öz watandaşyna edemok. Bir o däl pandemiýa döwründe ine Türkiýede näçe sanak nemelerini watandaşlarymyz daşarda galdy. Öz watandaşyny ýurdun içine almady. Türkiýe näme etdi? Ýöri-ýete uşagy berip öz watandaşlaryny aldy. Türkmenistan muny näçe etmedi? Ýa-da ýurdun içinde hadiselerini Lewak, Mari welaýatynda neme tupan turup näçe adam helak boldy, näçe adamlar öýleri veyran oldu. Muňa näçe kömek etmedi? Gaýtam muňa göz edip Owganistana humanitar bir kömek berdi. Ya tamam, iyi vermelidir. O ýerde da humanitar kömek goýur zatdyr. Ýöne senin başda öz watandaşyna kömek gerek wagty. Sen daşary ýurda iyi vermekmi göz edip? Olsaňyne deme näçe Milli Halasy Komiteti näçe gerek aýtdy, watandaşy uyardy. Habardar etdi. Gitmeň şu Russiýa urş bolupdyr. Ine urşa akydyp otyrlar. Diýip näçe gerek neme uyardy welin hiç dinlenmediler. Haçanda Ukraina tarapyndan neme çykandan soň urşda tutsak edilen türkmen tutsaklarının spisaklaryny Ukraina çykaryp başlandan soň onan bizim kardeşimiz Umida Bekçanova şu an Türkiýanyň deportasiýon lagerinde otyr. Umida Bekçanova bu spesakdaky YKM efirde watandaşlara aýdyp oturanmakdy Türkmen jemgyýeti bir şok boldy. Bunu Türkmen rejimi bunu hiçbir şekilde dile getirenok. Dile getirenok, aýdanok. Bu çağalardan habar alıp bilmeýän maşgalalar var. Bu maşgala bir tragediýasy, bu diňe bir maşgala tragediýasy däl. Bu Türkmen rejiminiň özünün borçlaryny ýerine ýetirmeligi üçin başdan şu ýerde urş bolupdyr diýip öz watandaşyny habardar etmän üçin, hakyny şu ýurtdaky hakyny hukugyny goraman üçin bu netije geldi.
bu öz borcundan kaçmaktır, diňe bir kaçmagan däldir. Bir taraplygyň prinsiplaryny bozmakdyr. O mesela bir senin Türkmen sosiologlarynyň başga bir ýurdun mediada ady çykyp dursa we senin Türkmen rejimi sesini çykarmany otursa, bu bir taraplyk däldir. Bir taraplygyň prinsiplarynyň bozulmagydyr. Mesela men hanradan aýtyp geçdi, Gyzyl Haç guramasy bardyr. Halkara Gyzyl Haç guramasy bardyr. Bu mesela nämedirň borjy, ine uruş bolan ýurtlara berýändir, tutsak edillerler bilen aileleriniň arasyndaky habary ýetirýändir, goraýandyr, şolara näme etmeseler diýip, işkence etmeseler, gynamasalar diýip goraýandyr. Ýa-da her ýurduň bir türmesi bardyr, şolaryň üstünden monitoring etýändir. Bu Gyzyl Haçy näme üçin Türkmenistana girkizen oklar? Girkizen oklar sebäbi o ýerde bolup oturan wagşyçylyklaryň üstüne örtmek üçin. Ya sen bunu girkizmek bilen sen bu vatandaşyň en soňky bir kömek alma mehanizmini elinden alýan. Sen bu işkencelere göz yumýan. Olup duran zady görmezden, yani görmezden de ýurtdan gizleýän many. Etýän wagşyçylygyň ýok näme çykmasyn diýip sen bu bir taraplyga gural höküminde ullanýan. Yani bu bir taraplyk diňe bir näme däl? Daşary ýurt siýasatyny altarmak däl, bu senin birinji bilen öz watandaşlaryň, onda da daşary ýurtdaky watandaşlaryň öňündäki borjundur. Ve sen bugün öz ýurduňdaky, öz ýurduň watandaşlarynyň daşary ýurtdaky parahatçylykly, howpsuzlygyny üçin bilmeýän bolsaň, hak hukugyny gorap bilmeýän bolsaň, sen bu apatlarda sen hiç bir zat edip bilmeýän bolsaň, sen bütün dünyanın arenasında parahatçılıklı siyasetini ne edip sağlayıp bileceksin? Sağ olun. Sağ olun Hayat Hanım. Gaty dogry belläp geçdiňiz ene şu Türkmenistan şu betaraplyk statusyny özüne perde hökmüne ulanyp düzgünlämäsini dol derejede bozup oturan bir ýurt bolup durşy mümkin watandaşlar. Merdan kardeş size söz verelim mi? Öyle. Yurttaşlam. Evet. Başüstüne. Hoş gördük. Kardeşler, oğul ile esen olsun. Esenlikler. İşte da Türkmenistan'ın öz dipnotu var, web saytında var kendi. Yine İsrail'in İran'da arp barayan harbi işleri var da aytıp geçýärler. Şu taýda ýöne dil bilen aýdanda İsrail bilen İran arasyndaky çekeleşigi diplomatik ýol bilen çözüp boljakdygyna ýa-da şoňa çagyrýandyk. Ellek geçýärler. Muhim şöyle ýa-da bularyň diplomatik ýollar bilen şol çekeleşigini çözüň diýär. Ýöne indi näçündir häzir aýdyldy şol gurulmalar. Awganistanda Taliban rejimi Awganistan resmi häkimetini basyp alanda näçe şoňa gap näme hiç tezin çykarman oturdy. Ýa-da geçen ýyl Hırat şäherinde soýdaşlarymyz bar, türkmenler. Bularyň jaýlary yer sandramasy sebäpli jaýlar jaýsyz galdylar, azykyz galdylar. Näçe şolara ýa-da aýdyp geçişler, ýa insanperwerlik kömegini bermediler. Ýa-da Russiýanyň Ukraina garşy ýurt basar hereketi başlandy. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynda sözçü bolsa, ýani söz hakkı bar bolsa, näçe şonu dile getirmedi. Russiýa näme garşy durmady, ýa pikirini aýdyp bilmedi. Türkmenistanda bir döwlet guruluşy bolsa, öz pozisiýasyny görkezmedi. Häzir wagty näçe şol nämeler diplomatik hereketler bilen çözmeli diýip aýdanoklar. Russiýa ýüzlenenoklar.
Näme üçin Eýranda ýene biziň soýdaşlarymyz öz atlarynda gyzyklamalar bar. Baskı ýalar. Näme üçin şolaryň tarabyndan hiç ele arka duruşluk diýelmeýär, durmamy. Şonuň ýaly hereketleri çykanoklar. Bularyň başga da bir sözi bar. Biz ýa Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen diýär. Hemişelik bir taraplyk, ýani bir taraplyk ýalda bütün dünýä hukuklaryny ikrar edýär, insan haklaryny neme diýär, ýerine ýetirýär. Ýa geçýärde her dipnotunda var şeýlerini diýär. Ýöne üçin de Merdan Muhammedow öz hukugyny ulanyp Türkmenistanda şeýle ýagdaý we halk gorlukçylykda, sady ýagdaý, çökünlükde siyasi durumluluk ýok. Halkyň haramly öle ýurtdaşynda hyzmatda halkyň gözüni açmak, ýagdaýlarla halkyň gözüni açmak bilen sosial medialarda iş alyp baranda Merdan Muhammedow şuna getirdiler. Näme üçin hukugyny ýerine ýetiren noktalar. Merdan Muhammedow öz hukugyny ulanda. Hakkı vardı şoňa diýmäne hukugy bardy. Aýtmana. Oňam şeýle bir maddada geçýär. Her kim diýär, gönüden göni, her bir ýurtdaş diýär, gönüden göni ýa-da wekilçilikli öz ýurduny dolandyrmana hukugy bardyr diýär. Demek her kim öz ýurduny dolandyrma hukugy bar bolsa, öz ýurdunda bolan halka bolan genosit bolsun, baskıcı rejimler bolsun, bunan tankit etmäne hukugy bar. Ýa-da ýene şu neçelle öz hukugyny ulanyp Umedy Zanbekjanowa Türkmenistanda eneleriň, çağalaryň ýagdaýy barada, denan türmeler barada aýdyp geçende. Näme üçin onu içeride ýene adam türkäp içeri galdylar. Gepletmejek bolýar. Näme üçin ýurtdaşynda goýanoklar görünmez hereketler bilen baskyn dowam edýärler. Munyň ýaly Türkmenistan Birleşen Milletler'däki ýaňky ikrar edilen hukugy ýa-da haklary, halkyň hakyny onuň ýaly ýerine ýetirilýän bolsa bu ýagdaýlar birhili ters gelip durdy. Aýdýan sözler bilen hereketler ters gelip. Ýa-da ýene Türkmenistanyň Milli Halat Edici Komiteti döredildi. Näme üçin şolaryň garyndaşlaryna ýa-da özlerine baskı dowam edýär? Ýa-da ine iqtisady ýagdaýy galdyryp bilenok diýip aýdar. Ilmler ýok ýa bilimler ýok diýelim. Ine Türkiýe Cumhuriyetinde agramly Türkmenistanyň agramly bölegi şaýda hyzmat etmekde görewine gazanmakda. Russiýanyň Ukraina garşy alyp başlanan emesi bardyr, ýurtbaşar hereket başlady bolýar. Türkiýedäki türkmenleriň vize meselesi ýatyryldy, gyzytlandy, has nemeler berk ýere getirildi diýip. Ýöne Russiýa tarapda ýeňelleşdirildi. Adamlary bular bilen Russiýadaky bolup duran, ýani Russiýanyň başdan uruşuna tarap ýol berkedilermi, näme etdilermi, adam üçin edýärlermi? Şonuň ýaly bir hili soraglar ýüze gelýärdi. Hani Türkmenistan ýanky onuň diýmeden adam hukuklarynyň aşagynda golun çeken bolsa, öz şo taýda sözlük hökmünde bolsa, bu zatlar ýerine ýetirilen oklar. Näme üçin ýurdun içindäki türmeler ýyl-ýyldan sanar diýär. İçinde oturan adamlar, öz hakyny soranlar, siyasata goşulanlar, birgiden nähaklar, näme üçin ýetki diýerler, näme üçin ýyllar boýy şo taýdan oturup kesel bolup çykyp diýerler.
5 adamlyk ýerde 10-15 adam bolup oturýarlar. Ana bu insan hukuklaryny amal aşyrmasy nerden boldy? Öýlerä häzirlikçe. Sağ olun Merdan kardeş. Doğru, gaty gowdatlar bellep geçdiňiz. Ýa-ni insanperwer kömek berýän bolsa, şu Türkmenistanda 2021-nji ýylda ýalňyşmasam, Çärjewde hemde mary taraplarda tebigi betbaçylyk boldy da. Hatda Özbekistanda da boldy şu ýyl. Şondan näme üçin Türkmenistanyň öz halkyna insanperwer kömegini bermäni şu wagty Özbekistana mı ýa-da Awganystana mı insanperwer kömegini uğrady da Türkmenistan. Han onu öz halkyna seretmän sen başga halka nähil kömek edip geljek şu ýerde? Sen soralar wada. Muhammed kardeş baş üstüne. Hoş geldiňiz. Sağ olun. Şol ýanky bir taraplyk meselesi boýunça gurrunlaşdyňyzda Ajahan hanım bir taraplygyň barynjy bilen biz näme sözdük manysyna seredelim. Tarapsyz bolmak da hiç bir näme goşulmazlyk ýöne bir ýagdaýam ýanky bir taraplyk statusy nähil ýagdaýlarda kabul edilip bilinýär. Misal üçin söwüş ýagdaýlarynda kabul edilip bilinýär. Hiç ýeli bir söwüşe tarapdarlyk edilmek, hiç bir söwüşe tarapdar bolmazlyk meselesinde. Indi häzir şu ýerde hem biziň Türkmenistanyň içindäki bolup geçen ýagdaýlar bilen gawatlaşdyryp, garşylaşdyryp gidelim. Häzirki döwürde köpçülüge häzir özlerini nähili bir nemede görkezmek isleýärler. Türkmenistanda häzir hökümet diýip düşünýär da köp watandaşlarymyz, ýurtdaşlarymyz ýöne bu hökümet däldir, hökümete ýela oturan bir jenaýatçy topardyr. Barynjy bilen biz şonu kabul etmeli, şoňa düşünmeli. Hökümet diýilýär da, hökümet, döwlet diýip biziň ildeşlerimiz ýa-da umuman türkmen jemgyýeti, türkmen halky şunu şeýle kabul edýär da, bolen bu däl hökümete ýelen bir mafiýa jenaýatçy topar. Şu taýdan başlanýar. Şu jenaýatçy topar ýadyr özüni dünýä arenasyna näl görkezýär, tarapsyzlyk görkezýär. Ýöne tarapsyz bolmak üçin o taýda behbitler bolmaly ýa-da bir şertler bolmaly da. Näýem tarapsyzlygyň birinji bilen tarapsyz bolma sebäpleriniň biri birinji bilen söwüş bolan ýagdaýynda. Dünýäniň özünde näme diýilýär? Dünýä söwüşi diýilýär da bir näçe ülkäniň bir ara gelip ýa bir näçe ülkäniň biri-biri bilen söwüş edýän halatynda bir şuňal bir näme ýüze çykyp bilýär. Mecburiyet. Yani bizde häzir söwüşem ýok daş döwregimizde. Bir tarapsyz bolmasynyň nähilek bir nemeler bar, mecburiyeti. Ondan soň şol harby güýji boýunça hiç bir tarapa goşulmazlyk diýilýär. Yani harby güýje goşulmak, harby güýji birleşdirmek diýilende NATO'ny biz mysal alyp bileriz. NATO ýaly şoňalak bir guruluşlara goşulmazlyk diýilýär. Ona goşulmak üçin ýa-da NATO goşulmak üçin ýa-da NATO ýaly bir harby bir birleşige goşulmak üçin moň şertler bar da. Yani biz ikinji maddada da ýa biz nemede galdyk da egzamenden geçibilmedik. İkinji maddasy boýunça da. İkinji maddada ýa sen harby güýjüň şol birleşen güýçlerine gawat gelen ýagdaýynda. Häzir biziň harbylarymyz hakynda da gepleşiklerimizde, çykyşlarymyzda kärdeşlerimiz gatykän agzak geçdiler. Nähilek bir pes ýagdaýdaly harbylaryň.
Onun maksatly şuňaly bir pes ýagdaýa düşürilendigini aýdyp geçildi. Ondan soň bu ýerde ýene bir näme bar, şol diplomatik bir deňaramlygy saklamak diýilýär-de öz sebitinde, öz regionunda. Şu diplomatik bir deňaramlygy saklap bilýän bir syýasy sözü, syýasy güýji bolmaly aslynda. Emma biziň Türkmenistanda alyp görelim häzir. Bir daşdöwrüne sözü ýetirip bilýän mümkinçiligi barmy? Ýa-ni syýasy bir orny barmy daşdöwründe? Bolam ýok elbetde. Munyň hem düýp sebäbi ýurdun başyna oturdulan ýa-ni häkimiýete eýelen jinayetçi toparyň oturdan adamlaryň hiç bir syýasy düşünjesi, syýasy bir täsiri ýa-da syýasy tarapdan bir aň biliminiň ýoklugyny eýem diňe Türkmenistanyň içindäki halk däl eýem daşdöwrüň bilýär muny. Sebäbi adamlar nähil diýelen türkmenlerde bir söz bardyr. Hiç kim çöregi ýeňsesinden ýen ok diýip. Bu zatlar görünüp dur. Belki ses çıkarılmayanlığı bularyň edip beren hereketleriniň tasdiklayanlygyny manysyny bermeýär da. Şoňa bir ýetersiz hemme taraplaýyn, hem syýasy tarapdan hem bilim düşünje tarapdan ýetersiz adamlary ýa-ni eýelenen bir jinayetçi topar tarapyndan eýelenen bir häkimiýete oturdup goýupdyrlar. Ol eýam dünýä bilýär ony. Üstünden gülüp beren haýsy ýa-ni bir halkyň arasynda da gurrun edilende haýsy bir türkmenleriň köpçüliklerin gidip işläp ýaşap beren ýurtlarynda şu zatlaryň hemmesi halk köpçüligi şu baran ýerindäkini Türkiýany mysal alyp biler. Ondan soň Ýewropa ýurtlaryny mysal alyp biler. Orsiýadyň işine alyp biler. Şuna Orsiýada da gatykän ildeşlerimiz gidýär eklenç maksady bilen. Hemme ýerde de şu zatlar gurrun edilýändir, ýazgarlýandyr. Bular düşünükli bir zatda öz syýasy bir orny ýok Türkmenistanyň. Diňe bir dünýäde däl daşdöwründe de, Orta Aziýanyň içinde de söz güýjem ýok. Şuňa alyp bir barynjy orun bolmaly nemeler bar da, wasyflar diýilýär-de türkçe. Türkmençe näme bolar? Wasyflar bolanda bir nemesi, sypatlary. Şo sypatlaryň hiç birine eýe däl bir döwlet bar. Şo sypatlaryň hiç birine eýe däl bir döwlet baş tutanlary bar. Gynansak da şu bir taraplyk diýilýän zat häzir kime hyzmat edýär? Häzirlikçe şuň bizim görüp oturan ýagdaýymyzda ýurdun başyna, häkimiýetiň başyna oturdular. Kuklalaryň eýeleriniň hyzmatyna bähbidine hyzmat edýär başlan. Şolaryň bähbidine hyzmat edýär bir taraplyk bir fasat diňe bir şeýle daş görnüşinden görünsün diýip ýasalan bir zatdyr. Indi türkmen halkam bunu görýär, dünýäniň beýleki Türkmenistana bir sähel gyzyklanan adamlar bunu görýär, düşünýärler. Bilmedim da bir taraplygyň men gözümde ýa-da men düşünjämdäki ýeri şudur. Häzirlikçe şunu aýdaýyn. Sag bolun. Sağ olun Muhammed kardeş. Merdan kardeş baş üstüne elini kaldırdıňyz. Boş şaplarım var. Daşardan ses gelen nokta mı? Yok. Şimdi Türkmenistan neme diýärdi? İnsan haklarını ikrar ettik hem de yerine getirýär. Ýöne aprel aýynda Geldaganyň işi boýunça, Geldikariýanyň işi boýunça wagty doldy Türkmenistanyň. Ne üçin? Son çoğan 6 ay möhlet verildi. Şoň dowamında Türkmenistan tarapy
ne sosyal medyada ne de döwlet mediasy hasaplanýan medialarda şu hakynda hiç zat aýdyp geçmekde. 7 sanaň kanal var ýokdam. Näçin haýsam bu şolaň birinde. Şu geldaganyň iş boýunça. Geldaga ýa tökmetat ýa-da ýa-da belli ýagdaý bolmady diýip neme bermeli. Tepki berken mesela dünýäň ýüzüne ýaýran iş belli bir summada açyklandy, tönelmeli. Ýöne bärde meclisiň başlygy diýip görkezleýän adam oňa o beýle geplemene hiç hakam ýok, hukuky ýok diýip bu hakynda prokuraturasy bardyr, Türkmenistan'ın baş prokuraturasy. Biz döwleti görkezýärler özleri. Geldaga näçinji ýyllar Türkmenistan'da ýaşapdyr, başgalasy näçinji ýyl ýaşapdyr, näme iş edipdir, hemmesi arkiwlerde bardyr. Näme sebäpden türmede oturmaly bolupdyr, ne? Hani atlaryny ýerde, hani athanasy ýerde, hani onuň topragyny ýerde. Şu hakynda da hiç neme tepki görkezenoklar da. Yani boldam şeyler bolanogam diýenler. Ýöne bugün bolsa biz insanperwer diýerler. Yani biz adamçylykly döwlet diýip görkezýärler. Türkmen şaýdanda. Ýa-da ene kembinämizi türlü ýollar bilen içeri galdylar. İnsan haklaryny yerine ýetirýän bolsalar, näme üçin açykda hud edilmedi? Kemine näme jenaýat edipdir? Bu da Türkmenistanda döwlet we ortada döwletiň garşysyna näme jenaýat edipdir? Diňe öz hukukyny ulandy. Olam doğuşdan adam bolup ulanyň üçin, ýurtdaş olanyň üçin, ýani insan haklaryny 3-nji, 5-nji, 8-nji, 10, 20, 21-nji maddalary hem kemine degişli hem Umidajan Bekjanowa degişli şol maddalaryň hepsi. Hemmesi. Siz dönük, siz döwletiň sirrini açýaňyz, çepden sagdan ne tanış ýa-da bir resmi däl agyzlardan dünýä halkyň arasyna ýaýratyp görersiň. Sen döwlet diýen bolsaň özüňe 7 sanam kanalyň bar. Umidajan Bekjanowa şunu şeýtdi. Tutnamasy bilen aýt. Ýa-da kemine, ýani Merdan Muhammedow şeýle etdi. Şeýle döwletimize şeýle ziýan ýetirdi. Çık orta aýt halkyňa düşündi. Ol öz proksilaryň bilen ýa-da bir çepde sagda bir agramy bolmadyk bir nemelerle ýa-da myş neme bilen olar dönüp olar yaramaz adam. Ol döwlet beýle işlemeýär döwlet beýle. Döwletiň öz işleme düzgüni bar. Senin prokuratura diýip saklaýanyň bar bolsa, Adalet ministrlik diýip aýlyk alyp duran bolsa, ýani funksiýany ýerde etýän bolsa, ýani işleýän bolsa, zatlar ýerine ýetirmeler. Bir adam orta çykýarda hemmelerde gol millilige garşy näme diýär, çara görmeli. Biziň berigimiz ýok. Özüň meclisiň adam näme näil diýerden başlyk hökmünde çykan gelip hazina başlygyna derek gepler bilmeden. Şu taýda ýam şolaryň professional däldigini, ýani özüniň döwlet däldigini şu taýda ýam görkezdi. Ya dene men şöyle ettim daha sosyal medyanın üstünden Göktepe aslında Berdimurat yani Nurberk Han'ın oğlu Berdimurat Han'ın goğuru var. Yangalar deyip ne mevzunda var yapayım üstünde. Şimdi milletim şu tayık var ya ayet okuya yine diye o hakkı var bak ayet okuma. Yani ne için şu tayda bir sancak goğuru var. Ne mi dine Berdimurat Han üstüme tayda. Hani böyleler yurt için can verenler. Rus imperiyasında bizim topraklara getirmeyecek olup can verenler. Ya üstüne tünklerin üstünde pahtaki buğday yakıyorlar ya mescit kaldırıyorlar. Evet de cüve oluyorlar Rus Federasyonu. Hani Göktepe'de
1991'den bäri sen Türkmenistan döwlet bolup diýen bolsaň garaşdyrlar alýany. Russiýadan sen milliardlap reparasiýa almaly. Näçin almaly? 1865'te geldi senin neftini aldymy? Elinden aldy. Kara nimede Kaspiydaky balyklaryň elinden aldymy? Aldy. Topraklaryň elinden aldy. 3000'lap 5000'lap Göktepe'de zorlanyp soňam Eýranda satylan gyzlar. Ana olaryň ary. Ýa-da Soýuz döwründe ne bitdiler? Gazlar gitdi. Ana olaryň pullary. Ýok edilen aýdyňlaryň janlarynyň nemesi? Haklary nirde galdy? Bular öwrüji jüwer Russiýa bilen gatnaşyp ulaşyp böler. Barp olardan medal alyp bölermi? Ine şehatlary Türkçe hanım bilen kemine aýdyp geçende bular düşman boldy. Diýmek onda Türkmenistan yurtdaşy senin şeýle kemçiligiň bar diýen bolsa buny kalam ýa-ni islemeýän bir neme bar, baskı bar. Demek Türkmenistan öz ihtiýarly däl. Ýani soragda berildi, näme üçin haçdy? Uşkuda. Çi hareketler etmeýän bolsalar diýmek şol Türkmenistan intem Russiýa Federasiýasynyň alt nemesinde, golasynda, aşagynda. Hani senin insan haklaryny, insan perwerlik haçan edilýär? Haçan özüňden atdy edilýär? Sen öz halkyňa seretmän daş döwrege altyn saçlaryňda näme? Diýmek Türk şöyle neme gelýär? Bir adamlar sen ýurduňy, öz ýurduny düzeltmäne, insan haklary boýunça da hukuklary bar, ýöne senin olara garşy çykýan. Diýmek o ýurt seninki däl. Senin o taýda bir oturtulan hukuklar. Näçe şu neçeler Türkmenistan şahsy elçiligine geçeren topraklary 99 ýyllyk täýirlen bir kadar adam sosial media çykarýarlardy. 99 ýyllyk kärende aldyk. Götüp ron kärende ulanyp bermek dogrymy? Şu zatlaryň ýalňyşdygyny Ummedajan Bekjanowa da aýdyp gelýär şu neçeler. Türkmenistanyň Milli Halaket Komitetiniň gurjularynyň biri Merdan Muhammedow aýdyp geldi. Ýöne näme üçin bulara garşy çykylýar buların aýdýanty. Çykyp aýtmaly. Prokuratura genel prokuratura çykyp aýtmaly bar bolsa. Şular şeýle ziyan etdirýär. Ýok edilen. Şu neçelerden Russiýa imperiýasy gelen döwürleri, hanlary, begleri, ýurduň mollalaryny, terdarlaryny ýok edip geldi. Soň gyzyllar bolup geldiler, olar ýok edip geldiler. Hani näme üçin Gaýsy Atabaýew Sankt-Peterburga çağırılıp näme üçin taýda atylýar? Näme üçin Nedirbaýew atylýar? Näme üçin men diýen mahaly Muhammed Guly Atabaýew birden kellesinden ağratdı, burunun içinde öldü gitti. Ya Muhammed geldi, ya Böri, ya da yine Berdikel Babay, Şahirim, ben bir tanımı dünyadan geçti. Yani şu adamı bir hepte NKVD'de sakladılar. Onun için içerik salyalar. Şöyle yazı etçada. Berdikel Babay ve denk duruşları yandaşlar diye millilik duygusunu halkta oýarmak isläpdirler. Herkes ýazgylar bilen, hekaýalar bilen halkyň arasynda. Bulardan toplap alýarlar, boyun bolanlara çykarıp goýarlar, boyun bolmadyklary içinde öldürýärler. Berdikel Babaýew NKVD'de oturup çykana bir hepde. Näme üçin çykan soň ýa-da millilik ýazgylar. Millilik duygusyny oýarýan ýazgylar ýazan. Diýmek baskı edilipdir. Diýmek boyun edipdir adamlar. Şunam şu ýagdaýy dörer Türkmenistan
Ine. Hemine nail wagt edýärler. Hawaram ýok hemine de näme boldy, näme etdi. Sen döwlet bolýan bolsaň onuň ýaly etmersiň. Şola adam şöýtdi. Şoň üçin hemen içeri galdy. Ýa-da geldi kariz bize töhmet atýar döwletimize. Onuň ýaly bolan ok geldi kariz bize ýaşan ok diýmeli. Gitti Özbekistanda ýaşat diýmeli. Mesela maýtýanda fakt getirdi. Geldi kariz. Ýa-ni töhmetdi. Ya Umide Canbekjanow görünmez. Häzir baskı edýärler. Ödem şulara Türkmenistanyň möhümmetini işleýän nirdawr musurlar, nirdawr nemeler bilen işleşýär. Meştaýda durayın. Häzirlikde. Hawa. Sağ ol Merdan kardeş. Hayat Hanım'am elini kaldırdı. Başüstüne Hayat Hanım şu vatandaşlardan gelen sorularım bardır. Arasında şolara da cevap berip geçsek deyip kiretdim. Başüstüne Hayat Hanım. Neme var da anne, Türkmenistan'ı yakında nemen sanına girkizdiler. İnsan sevdasını destekleyen, goldayan yurtların sanına girkizdiler. Bunun hem aydın suutnamaları var. Yani Merdan Bey'in ait geçişiyana Türkiye'den mesela Merdan Muhammedov alkaç gittiler. Umida Bekcanowa'nın şehitçak oldular. Nem üçün alkaç gitçak oldular bunları. Sebebiler insanlara bir örtülen cinayetlerin üstünü açık görkezdiler da özlerinin hakkını, hukukunu näde goramaly ýa-da hakkını, hukuklarının nähili döwelenýänligini we üstünün üstü örtülen cinayetleri açık görkezenden soň bulara nemeni alkaç gittiler. Umida Bekcanowa'nın alkaç gitjek boldular. Ene neme diýerler? Özüm Türkmenistan'ne insan kaçakçılığını goldayan yurtlaryň neme sanawyna girdi. Özüm Tier 3 diýip 3-nji dereceli neme girdi. Bu da näme diýmek? Bu da Amerikada Döwlet Departamentiniň adam sewdasy baradaki nemesi var. Şol komitetde ullanýan kategoriýadyr. Bu kategoriyadaki bu derece düşen yurtlar şunun bilen bağlanşykly bolýarlar. Näme üçin bu derejege girkizýärler? Bu derecede haýsy yurtlar girkizýärler? Şu yurtları eger adam sewdasynyň öňüni almak boýunça çäre geçirilmeýän bolsa, geçirmeýän, onuň aksy ýerine goldayan bolsa, meselem şol pydalary goramak boýunça hukuky goldaw bermeýän bolsa, günäkärleriň meselem kanunçylyk ýol bilen cezalandyrmaýan bolsa, bu yurtlar ýa-da neme halkara nemeler bilen edaralar bilen guramalar bilen hyzmatdaşlygyny etmeýän bolsa we şolaryň berýän adam hukuklaryny goraýan guramalaryň maslahatlaryny äp bermeýän bolsa, onda bu yurtlaryň sanyna girkizýärler da. Diyecek bolýanym bu Türkmenistanyň bu spisaga girmegi diýerler ene pozitiv bir taraplyk diýip kän aýtýandyrlar. Oňuň bir taraplygymız pozitiv bir taraplygy biz bütün dünýä arenasynda pozitiv bir taraplygymyzy näme etýäs öňe sürýär zat diýip kän aýtýandyrlar. Ýöne Türkmenistanyň şul insan sewdasyny goldayan yurtlaryň spisagyna girmegi bilen pozitiv bir taraplyk bilen gaty gapma garşy gelýändir. Gat çelişki bardyr berde. Eger bir yurt pozitiv bir taraplygy öňe sürýän bolsa, bu diňe bir gapma garşylyklara ýa-da uruş söwüşlere goşulmany garşy durmak däldir. Bu bir insanyň adamyň mertebesini goramakdyr. Adam sewdasyna garşy neme söwüşmekdir. Bolmalydyr. Şular aýdyn diýdim. Sağ ol Hayat kardeşim. Doğru zatlar bellep geçdiňiz. Ha şu ýerde şu Daşary işler ministrliginiň düzgünnamasy çykarpdyrlar da şu öz web saytynda. Biz diýe islendik çylşyrymly ýagdaýlarda diňe Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasy hemde
halkara hukugynyň umumy ikrar edilen gaýdalary esasynda parahatçylykly ýollar bilen çözmek üçin siyasi diplomatik serişdeleriň giň toplumyny ulanmagyň zerurdygyny nyktyýar. Eger şu datlary ýerine ýetirýän bolsa, şu düzgünnamany ýerine ýetirýän bolsa, onda ýa-ni şu kardeşlerimiziň belläp geçýäli Merdan Muhammedowy, Umydyjan Bekjanowany insan gaçakçylyk ýollary bilen, ogurluk ýollary bilen Türkmenistandan çykaryp, şu Türkmenistana akitmek barada beýle gizlin ýollary, gizlin nemeleri ulanmazlar. Bu ýerde näme üçin düzgünnamada beýle ýazylýar? Bu tarapdan şoň üçin biz başgaça işleýärler, bular aşagdan gizlin ýollar bilen insan söwdasyny edýärler. Hemde şu Merdan Muhammedowa yüklenen günah barda. Şo günah da Türkmenistanda hakykatdan şu Daşary işler ministrliginiň öz ministrligiň başyna oturan şu Reşit Meredowdi ýa şol ödi şu Merdana yüklenen günäni özü şu gün edip oturan adam hökmünde öňe çykyp dur. Ýöne perde arkasy diýip biz dogry belläp geçdik şu ýerde watandaşlar. Şu düzgünnamany ýerine ýetiren aklar da perdeň arkasyndan bular gizlin ýollar bilen jenaýet işlerini türler. Şu ýerde watandaşlardan gelen soraularam bardyr. Mene görüp bilemek ýöne Abdurrahman görýän bolsa. Abdurrahman başystyna. Ne häzir şu taýda Hayat Hanım azak geçdi. Türkmenistany sistematik, ýani dowamly insan kaçakçılığı bilen aýyplayan bir neme bar. Spisik bar. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Daşary işleri ministrligi 1998-nji ýylda çykarylan halkara listesi nemesinde ýene 10 ülkeni, ýani 10 döwleti şol spiska goşdurda. Şo döwletleriň arasynda Türkmenistan hem bar. Ýani insan gaçakçylygy diýmek gaty bir halkara bir suçdur, jenaýetdir. Ýöne bulary hiç Türkmenistan bilen baglanşygy ýok, ýaly bir näme paýlaşýarlar. Geçende size maýlak geçdiňizde şu Daşary işler ministrliginde bar. Ýa-da men muny bir nemesine bölegini okap bereyim. Köpçüliklerin habar veriş serişdelerine Türkmenistanyň raýatlarynyň ABŞ ştatlaryna girmegine böleklerin gadagynçylygyň girizilmegi bardak habarlaryň peýda bolmagy bilen Türkmenistan Daşary işleri ministrligi şeýle çözgüdiň türkmen tarapyna aşa düşünüşmezlik hemde alada döwletýändigini mälim etýärdi. Ýöne bu taýda düşünüşmezlik diýmegi bularyň näme manysyna gelýär? Ýani sen şoň ýaly insan hukuklaryny çeýneýän beýleki döwletlere howp salýan bir döwlet dälmisin? Oň ýaly aşa düşünüşmezlik diýilip jogap berer ýaly. Hamaly bir hemme konstitusiýon zatlaryny uygulap gelýän şolara hormat goýup gelýän bir döwlet ýaly özüni tanatmak isleýär. Ýöne aslında mundan bir taraplygyň arkasyna gizlenip hiç sady kommentariýa bermän gelip ýörler. Niň soňky zady görendiriňiz, Eýran bilen Izrailiň arasynda bir harby çaknyşma bolupdyr. Şoňa ilki bilenem gelip Türkmenistanyň mide jogap berýär. Mundan öňe iki döwletiň arasyndaky uruşa biz garşamyz ok diýip duran bir döwlet nädip boldy-da şoň ýaly diplomatik çözümleri başvurmagyň, baş goşmagyň, şol diplomatik ýollar bilen çözmegiň tarapdary bolup çykýar. Eger munça neme diýen bolsa, diplomatik çözümleriň tarapdary bolýan bolsa, Rossiýa barada näme üçin şoň ýaly aladalaryny bildirmedi? Rossiýa Ukrainanyň 5-den 1 bölegini basyp aldy topraklaryny. Näçe milyon adamyň ölümine sebäp boldy. Näçe milyon adamyň şo taýdan göçüp gaýtmagyna
ulusal milli göçüň nemesine sebepkär bolup durdy. Näçe maşgallar bir-birinden aýra düşdi. Şoň ýaly gumanitar problemalaryň bolup duran ýerinde Türkmenistan näme üçin öz aldydalaryny bildirmedi? Bu hakda gumanitar tarapyna söz etmekden başga da olary näme diýsem, insan tarapdanam goldaw ber başladylar. Nädip etdiler? Türkiýedäki 3 aýlyk wizasyz giriş çykyşlary bardy. Olaryň yapylmagyna garşy çykdy. Bu bir. Ýöne bu hawara iň köp yorum yapan, kommentariýa berenim Russiýanyň Türkmenistandaky ilçihanasyndan jogap geldi. Nämemişin? Türkmenistanyň howpsuzlygy üçinmiş. Türkmenistanyň watandaşlary daşary ýurda gitmegini öňüne almak bilen nähili howpsuzlyk çärelerini görýändigi şu wagt hiç hili açyklanmady. Ýöne wagtyň geçmegi bilen belli boldy. Rossiýa öz daşary işleri ministrliginde Türkmenistandan gelen migrantlaryň sanynyň 800 göterilenini 800% göterilenini açıklapdy. Indi haýsy ýurda bähbitli boldy? Türkiýanyň wizasyz rejimini aýyrmagy haýsy ýurtlara bähbitli boldy? Elbetde de Russiýa. Diýmek, Türkmenistanyň jenaýetkär topary Russiýadaky bolýan gyrgynçylykly urşa, baswalçylyky urşa ýardam berýär. Ýöne kapitolundaky bolup durýan Eýran bilen İsrail'in arasındaky urşa diplomatik çözüm soraýar. Bu indi beýtaraplykmy, ikiyüzlülükmi? Şo zatlaryň üstünde de bir durup geçeli. Sağ ol Abdurrahman. Merdan kardeş baş üstüne sen söz bilersin. Sağ olun. Şeýle, bu taýda bir taraplyk bir gawy köpmende ulanýar-da. Ýöne indi Türkmenistanyň ýurtdaşlarynyň agramly bölegini Türkiýeden Rossiýa Federasiýasyna ýönlendirmek, ýani ýol görkezmek, urup durmak gerekedi. Ýani her türlü ýollar bilen gaçmak, wiza ýagdaýyny ýapyp, o tarapy Russiýa tarabyny eňleşdirmek. Diýmek, adamlaryň nemesini ulanýarlar da, çäresizligini ulanýarlar da şo tarapda. Indi nähili diýýärdi? Bir nemäniň öňüne, şagalyň öňüne neme atanyň ýalda, iýim atanyň ýalda. Şo taýdan soň studentlaryňyzdan arada öz hukuklaryny sorap dawa etdiler. Dogry dämi? Denan neme ýurtdaşlarymyza çellä taýakladylar, ýenetdiler. Rus Federasiýasynyň politikary. Ýene de Kursk we okuwlaryny dowam etmekleri üçin Kursk we Belgorod nemeler oblastlaryna tarap wuzlara kaýd etdirip bildirýärler. Olarym biziň ýurtdaşlarymyzam, ýani ýaşlarymyz o taýda uruşum bolup duranyny bilýärler, uruşa ýakyndygyny, ýani howpludygyny bilýärler, o taýda gitmek islemädirler. Ýöne şu taýda Türkmenistan tarapy, ýani MIT diýen adlandyrylýan bir topara değişli adamlar benim için de şu meselelerini çözüp vermedi. Çözümü nähil çözdü? Bular yurttaşının peydasını çözmen, buları wuzlarından attırdılar diýýärdi. Ýaşlamadan hemmesi diýenýärler ýa Türkmenistana gaýdyp gelmekdir. Boldy. Bular ýöne çykarma moýundaldyr, üstesine basyş edendirler. Bular özlerine de ýaşlarymyzyň enatallaryna da basyş ediler. Özüne ve garyndaşyna basyş etmek buların nemesi da häsiýetinde. Indi Türkiýede zähmetde bolup duran ýurtdaşlarymyzyň ýa-da içeriden daşary çykmak isleýän ýurtdaşlarymyzyň ýani ykysady
kynçylyklary çözüp geçmek üçin yurtdaşyny aýlyk günlük gazanmagyna çykýan yurtdaşlarymyň Rus Federasiýasyny tarap ýönlendirilmesem indi Rus resmi güýçleriniň diýip eline işleýär. Gerekende olary werbowka diýip bilerler. Bular gidýärler bizim yurtdaşlar 3 aýlyk ýa 1 aýlyk neme wiza bilen yeňil wizalar ýa iş wizasy bilen giden oklarda. 2 aýda iş güç tapaýynça da ýanky wizalary dolýa çıkaran pullaryny bizim yurtdaşlar iza almak üçin ýene gaçak kalmaly bolýarlar dokumentler. Bular beýam demäniň açasan a bolýarlar. Rus nemelerine. Resmilere diýip. Indi aradaky mayor Türkmenistan'da mayor işlen yurttaşlarının birin gururuna merdi. Yani statistikany ýüze çykarýar şu taýda. 100 tane adam içinde 3 tanesi Türkmen diýär. Olaryň plene düşdiler. 170 adam. Meydanda çürap ya doňuz diýip itip ýaşaly gidenler näçe bar. Önem üçin. Asy tortu diýip gidenler. Bul diýmek Türkmenistanda ýaňa maýt geçdiler. Näçe gyjaşmadan atasyny sorapdy näme çykdy. Media çykdy. Indi Türkmenistan bir döwlet däl diýip bir netije gelinýärdi. Haçandan näre Türkmenistanyň Milli Halakat Komiteti şunu aýdyp gelýär. Türkmenistanda döwlet guruluşy ýok. Ol bir Russiýanyň eline işläp beren bir hukukla hakimiýetde oturan bir topar, cinayetçi topar diýip. Täbi men aýdyp geçeýin da şeýler var. Türkmenistan bolup biler, iqtisadiýetde çökün bolup biler. Bilimli adamlaryň ýok ýa az edip bilmekleri mümkin. Iqtisadi ýagdaýynyň ýokarlanmagyna bir näçe wagt almagy mümkin. Onda näme etdilersiň? Ýani diplomatik ýol üstünden çözmeli diýerler äwelleri. Näme üçin sen Özbekistanly öwleşen? Näme üçin Gazakystan öwleşen? Näme üçin Günürte Karaya bilen gidip öwleşen? Ýaponiýa bilen bizim adamlarymyza iş berin, hünär berin diýip bilen. Şolatlary döwlet ýolunda edip bilýär. Bir wagtda özüňde mümkinçilik ýok diýer. Edip bilýär, ýok näme üçin arymly ölen Russiýa çykarýar ondan galany. Türkiýe Cumhuriyetine çykarýar. Ýa-da urtysizlik bar. Öz yurttaşlaryna diňe agram berip durlarda genosit dowam edýär. Hasanmaýda. Şudatlary ýüze çykarýan, öz hukuklaryny soramaklaryny, öz haklaryny goramaklaryny halkyna gözüni açan adamlar ýene daýyp Merdan Muhammedow garşy çykýarlar. Gepleme diýerler getirýärler. Ýa-da Umida Janbekjanow. Ýene-de ýurdun içinde zenan türmeleriniň baskısynyň wadygyny, zenan türmeleriniň bolmaly däldigini, çağalaryň nutrient bir ýene dol düşünmek nutrientleriň ýetmezligi, ýani iýmitiniň ýetmezligini diýip barlygyny aýdyp geçdi. Ya zenanlarymyň görül wagty iýmit ýetmezçiliginden çağalaryň keselli dowyandyklaryny, köpsiniň ýogalýandyklarynyň bäbeklerini. Şolatlar ýüze çykaran soň bu adamlar ortadan aýyrjak bolýarlar. Türkmenistanda hukuk ýokdugyny geldi karizm görkezdi. Bütün dünýä suwut etdi şonu. Yani bütün hiç tat diýen oklar geldi karizm. Ne töhmet diýerler, ne dogry diýerler. Bunun üçin ýurdumyň düzelmegi üçin bu gurulmaçylykly terror tapar gitmeli. Ýerine de işini bilýän, işini etjek hakyky ýurdun çağalary bolup biljek, ýani ýurduna ýa çykyp biljek adamlar. Senin adyň Türkmen bolup bilersiň, özüň milletiň Türkmen bolup bilersiň, ýöne Rus Federasiýasynyň demesinde gol astynda gelýän bolsaň, senin türkmenligiň boldy bolmady bir köp.
Demek sen Türkmen halkynyň düşmany. Bu söýlere soraga bolsa Sağ ol. Nurdan kardeş gördü. Hayat Hanım yine elini kaldırdı. Başladı Hayat Hanım. Soňa nämenem oşşakda indi adam hukuklarynyň bozulma gatgan bozulmalary var. Näme bardyr? Türkmenistanda mecburi rehmet bardyr. Bütün müňlerçe döwletde işleýän işgärler bardyr. Mugallimler, lukmanlar, teknik işgärler, ondan soň ekgerler. Bularyň hemmetini mecburi ýagdaýda näme ekilýändir? Okuwçylar hem bardyr, mecburi ýagdaýda paxta ýygmak ekilýändirler. O yerlerde çağalar hem ekidilýär. Mecburi ýagdaýda ekidilýär ödem bular. Näçün meselem mugallim sen näçün ekidersiň mecburi ýagdaýda işlemek paxta ýygmaga? Mugallim paxta ýygmak üçin däl, mugallim bolýa paxta ekýän bolsaň sen ösen haýta asyrda ýaşaýarsyň. Näçün teknologiýa bilen altyn asyr biz nämen eýýamynda ýaşaýat diýip öwünmäni bilýäňiz, o teknologiýanyň kömegi bilen ýygyňda o zaman paxtan. Siz näçün bir muallimy çağalara egitim bermek üçin bermeden alyk galyp ýa-da çağany bir egitim almakdan alyk koýup mecburi zähmet berýäňiz. Siz näçün bir lukmany mecburi ýagdaýda paxta ýygmana berýäňiz. Ýa-da siz bir eskeri bir watany goramaly eskeri näçün mecburi ýagdaýda sen köçe süpürtýäň ýa paxta ýygdyrmaga ekitýäň meselem. Halkara Mot konferensiýanyň 29-njy 105-nji belgili demek bardyr, normalary bardyr. Gadagan etkendir bu mecburi rahmeti. Meselem adam hukuklary bul adam hukugynyň mertebesini döwelenmek demekdir we adam hukuga gedek gelen wagtda bu senin içki siýasatyňdan çykýandyr, bu halkara siýasata girýändir. Tamam. Sağ ol Hayat Sağ ol. Hanım. Şerde soraglar bolsa da alalymmy? Merdan Bey sana görnýän bolsa ýa Abdurrahmana görnýän bolsa okap berseler. Bolýa näme soraglar gelende men izarlap durun. Ýöne häzirlikçi Mhm. sorag ýok, pikirlerini beýan etýärler. Menem kaptaldan pikir beýan edilen pikirleri çykaryp durun. Sorag bolsa dillendirýär. Bolýa, sağ olun. Şerde dün bir gepleşiklerimizde de Hayat Hanım belläp geçipdi da Hayat kardeşimiz. Şu Gyzyl Haç ýa-da Insan Hukuklary Birleşen Milletler Guramasynyň şu Türkmenistana girmesine gadagançylyk girden ekenna. Şol düzgünnama işlenek diýeni şol Türkmenistandaky türmede taklanýan bendileriň sanynyň sany boýunça Türkmenistan 5-nji ýerde durýandygyny belläp geçdi da. Şony näme insan hukuklarynyň hasta depkilenýändige, baskylanýandygy, baskaslanýandygyny anyk nemeleriň faktlaryň üstü bilen belläp geçildi da şol. Emma şu bir taraply öňüne tutup ýüzüne perde hökmüne ulanyp türkmen halkyny şeýle bir derejä getiripdirler. Genosit derejesine getirilenler. Şu Ukrain söwüşindäki 170 bendiler hakda da hiç ýyly şu Daşary işler ministrligi öz web saytynda bolsun ýa-da başga bir sosial mediada bolsun hiç açan bilgen bermedi, şolary izine almak barada da hiç ýyly sesini çykarmady. Türkmenistan şu Daşary işler ministrligi. Emma ana dünkü Iran bilen Israýlyň arasyndaky bolup duran dartgynly söwüş bir-birine bomba atyşyp duran ýagdaýlaryna derrüt ýanky berdi, tepki berdi. Tepki berdi diýilýär-de türklerde. Şol näme üçin şolara ýardam etmek boýunça ýa-da özüniň howa geňişligini näçe ýurtlara açyk diýip yglan etdi. Hem de
şolara medisina kömegi bolsun, iyi biçkisi, ýatjak yerleri hemme zadyny üpjün etmek barada derrew gyssaly ýagdaýda karar çykardy dün 2 güniň içinde eýan. Emma bir tarapyna seredende Russiýa Ukraina söwüşine gizlin kömeklerini berip otyr. Muny biz anyk faktlaryň üstü bilen hem geçen ýylda da kän faktlaryň üstü bilen watandaşlarymyza ýetiripdik da aşağı belläpdik. Sebäbi Türkmenistandan ýerasty, ýerüstü baýlyklary, petrol bolsun, newit, gaz hemme zadyny Türkmenistan Russiýa aktyryp otyr. Hemde Russiýa onu sen bitarap diýen şol Daşary işler ministrliginiň düzgünnamasynda da özü belläp geçýär. Biz diye Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasyny bozmazlyk esasında diye parahatçylykly ýollar bilen çözmekligi has öňe sürýäs nyktyýas diýip belliýär. Han ondan sen şo 170 sany bendileriň türkmen watandaşymyzyň spisagyny Ukrain watandaşlary ýüze çykardylar. Ýaşamak isleýän proýektinde goýdular. Hemçin şolary izni almak barada sen insan hukuklaryny bozmaýan bolsaň, sen Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasy boýunça hereket edýän bolsaň, şo watandaşlarymyzyň hiç bir insan ýerine degeri gymmaty ýokmy ondan sen üçin. Hemçin şolary çykarmadyň, sen öz web saýtyňda çykaryp aýt eň bolmany. Ukrainadan haýyş det, ýüzden. Sen o ýerde diplomatik wekilhanalaryň otyr. Sen bellen konsolosluklaryň, diplomatik wekilhanalaryň Russiýada otyr. Näçe şolardan talap etmediň? Watandaşlar şu ýerde bellesen gatyken zatlaryň üstü açylyp zynjyrlama bir problemalar, zynjyrlama bir elhenç ýagdaýlar öňe gelip durda. Haýtanyň başdyny. Şuňana bir fakt koşak bolýanda, ýani türmeler agdadyňyz, menem bir tarap ýurtlaryň arasyndaky şu türmede oturan tutsaklar boýunça belki nemeni araşdyrdım. Endi bir näçe sanak bir tarap ýurt bar nemede dünýäde. Meselem Şwitsariýa, Awstraliýa, Kosta Rika ýany bular nemede şol tutsak edilenleriň spisagy bardyr. Türkmenistan 5-nji ýerdedir. Türkmenistan özüniň pozitiv oňy neutraliteti bilen dünýäde 5-nji ýerdedir. Iň wagşy penitensarny sistemalaryň biridir. Iň wagşy ýapyk we repressivny penitensarny sistemalaryň biridir. Muňa bunu kontrast olarak beýleki neutralny döwletler bardyr. Awstraliýa, Şwitsariýa, Kosta Rika ýany. Bular iň düşük türmede oturan adamlar boýunça iň düşük we iň açyk we şeffaf siýasaty ýöretýän neutralny ýurtlaryň bir neme hasabyndadyr. Bularyň garşysyna Türkmenistan iň magşy, iň ýapyk we iň repressiv bir sistema eýedir. Özüniň pozitiv neutraliteti bilen. Tamam. Sağ olun Haýat. Merdan kardeş başdymy? Fikriňi üstüne dowam etdirmek bolýanlar. Yani düşünjämi geçen yine yani bir taraf ýurtlaryň içinde Türkmenistan bir taraf ýurtlaryň içinde däldir, başga ýurtlaryň içinde iň repressiv yani halit baskıcı, gezici, adam ýok edici, adam döwýän bir nemet bar da bir häsiýeti bar. Yine Rus yani Soветinde gulagyň görnüşleri şahit. Şimdi şöyle muňa akıl mantyk bilen seretsek gaýsy bir ýurt öz bir watandaşyna yani beýle bask eder aýdyňlaryny, erkinligi isleýänlerini, alymlaryny, agramly bölekler nemelerini yani nähili diýen ýurda bir gözellik satýan, ýurda
gelişme akıtyan adamlar vardır bu. Bellice bir prosent. Şonu elde tutmalı derene ne için türmelerden çıkarıyorlar. Veya da yanlış politika yani yanlış siyaset alınıp barlıyada. Sen ondan yılına yaşlanan içinden çıkanı yurttaşına kaçta. Alım di men vatanım di oturanlar içeri kaltan diýmek yurdun içini yılına bozulmaly, yılına ahlaksızlaşmaly. Sebebi ahlakly aýdyň adamlarym bir jemgyýete neme berýär-de, görüldi berýär. Nähili ýagdaýda ýaşamalydygyny görüldi görkezär. Yani dogrudygyny görkezär. Dogry ýaşaýyş görkezär. Ondan yılına da yani aýtýymyz ýaly türme sany köpelse, denanlaryň mertebesini dep gileseň, denanlaryň türmeleň içini doldursaň, bir nähili diýýärden bir nemäniň ýurdun bir genofonduny ýok edýän, maşgala institutyny ýok edýän, dogrymy? Saadet gaýdy kalmaz ýaly edýän. Syýasy durgunlygyň we syýasy bir oňurgaň ýok senin. Bilim bulgamy ýa-da bilim pudaw diýýärler. Ol hiçem ýok. Ine arada ine Türkiýede biz synet ýasary Türkiýe Cumhuriýetinde näme barda ende? Doktorlar ne denan kesellerinde miyoma departatlar dörýär bizim deren anlamda. Bolin şonu rahimine adyna degmen bedenini kesmen miyomany kesip aýrýarlar ýarany. Bitmegine goýarlar. Bizim Türkmenistanda näme diýerler? Bizim Türkmenistanyň halkam şurada denanlaram pestisit ýagdaýda öndürilen önler köp ýerlerde. Ýene şo miyoma diýdi, rak diýdi, şolakda döräpdi. Oňa içini tutuş aýrýarlar denanlar. Tutuş aýryp ýalar adam invalid edýär. Ýarawsy. Ne ýakynlamyzdan şeýle bolan ýagdaýlar bar-da. Şu bilimiň ýoklugy. Adamyň degeriniň ýoklugy, ýani hukuk ýok. Hukuk ýok. Ya sen bilmeýän zadyny ya edip bolýan zady etmän ýalňyşyny edýän bolsaň diýmek o taýda sen jogap ber, bir zadyň öňünde jogap ber bolaňok. Adamyň degeri ýok. Etjek bolan ýalňyşyňda ýa-da bir bilim alaňok, şu zatlar jogap berçilik ýokda. Hukuk ýok. Şonuň üçin Merdam Umidajan Bekjanowa ya geldi käriydi. Emmeti çetlenýär, içeri galnýar. Ýa-da neme ýigitlerimiz Russiýa gitmän mejbur edilýär. Döwlet guruluşy ýok Türkmenistanda. Russiýa giden soňam gelür bölegi Russiýanyň neme yurt basar sowuşyna goşulmana mejbur edýärler. Ya olar ýediýän adam ýok. Döwlet guruluşy ýok Türkmenistanda. Ene Russiýa gitdiler diýelim. Bardy geldi gitdi diýelim. Şolaryň hakyny sorap biljek döwlet bawarsa Türkmenistan. Olar otay iyi berme. Öz iş mümkinçiligi döretde, öz ýurdunyň içinde. Ýa-da ösen döwletlere neme diýär? Şular şu taýda öwrendik, neme etdiler. Ýol orkatdylar. Näde bir uruş bolup duran ýerde ýurt basar, ýa hukugyň ýok bir döwlet ýurduna gitjek bolsa, ýa-ki MİT diýilen bir zat bardyr. Ministerstva Taşary işler ministeri. Şol çykyp aýtmaly döwlet nemelerinde. Sosial mediada aýtmaly, döwlet radiosunda, telewizionyda aýtmaly. Russiýa gitmäň diýmen. O taýda hukuk ýok. Uruş edipdi, Ukraina tarap uruş gitdi. Şu taýda gitmäne nemeden tez saklanmaly diýip. Şunga neme berip bilýär, maslahat berip bilýär. Ýok, bollar bolsa tersine. Türkiýe Cumhuriýetindäki düzgünni bozýarlar. Russiýa tarap ýeňilleşdirýärler ýoly. Ýa-da hukuky ýurdunyň içinde de konstitusiýa, erkinlik, iş,
yani iqtisadi durgunluk diýýärden ýa-da şahsy elçilik diýjek. Ene altın geleceğin yerini aldılar. Sonra başka yolla saptık göverdiler. Başka yanlış adamları sataştırdılar. Yine sonun ýaly Türkmenistan'ın ýaldy. Hukuk bolmadyk ýerde yani siyasi nähil diýýärdi. Siyasi ikrarlyk diýil ýa-ni. Sonun ýaly bolmadyk ýurtlarda diňe halka ýan gelýär. Türkmenistan'dan bilişimiz ýaly Ermeniň Rus imperiýasynyň golasyndan intigam çykan ok ýa-ni aýdyp geçdiler kardeşleriň arasynda halmada. Näme üçin has durşat aýtdy. Başga näme üçin has dur? Siyasi ikrarlyk ýok ýurtda. Ul bolmana, biriniň iti bolmana razy bolma mümkinçiligi bar. Näme status söýler? Eşdäde duran. Sağ ol Merdan kardeş. Şu hukuk kada kanun işlemeyen yurtda şol 200'lük bolýar. Türklerde samimilik diýler. Şu samimilik ýoklugy üçin kada da ýok, kanunam ýok, hukukam ýok. Şoň üçin 200'li oýnaýarlar. Hemme kagydynne bar ýöne ýerine ýetirilen akşatlar. Abdurrahman başdyna. Ştaýda gyzykly bir sorak berilipdir. Bu rejimiň başynda oturanlar hemme insan haklaryny bozup oturýarlar. Muny bilseler-de dünýä guramalary näme üçin sesini çykarmaýar? Şu soraga jogap bermeziňizden ozal menem bir soraga goşaýyn. Mundan beter dünýä guramalary, halkara guramalar nähili ses çykarmaly? İnsan gaçakçylarynyň sanawyna koşdular. Howply ýurtlarynyň sanawlaryna gowuşdular. Ýöne öz halkyndan ses çykmaýa bir ýurdy daşardan bir halkara guramalary başga näme etmeli? Menem şuňa soraga jogap bereyim. Sağ Sağ ol. Merdan kardeş. Sen devam Evet, etdilersin. Abdurrahman soraga jogap berdi. Ben ýalýan azık sözleri paylaşdyraýyn diýip. O dünýä guramalarynyň insan hukuklary esasy derejede her ýurduň bir öz nimesi bar. Konstitusiýa ýa-ni belläk geçýär, ýa-ni söýleýär badygym diýär. Ýa-ni gaýçylar ýaly o insan gaçakçylygy badyldy geçen aýdyp bellendi. Dogrymy? Çağalary we halky mejbury paxtada ýygdyrylýanlygy görkezildi. Dogrymy? Kleptokratiýa barada ýazdylar. Näme alymlar Türkmenistanda kleptokratiýa bar. Ondan Birleşen Uramalar, Birleşen Milletler Uraması hukukyň ýokdugyny, hukuka seredilmeýän insan haklarynyň ýokdugyny aýdyp geçdiler. Indi gezek Türkmen halkynyňky. Dünýä seredip görsünler. Her kim köçelere çykýar, özüniň narazylygyny görkezýär. Yani özüne gerek. Ýaşaýyş özüne gerek. Dünýä garapmalarynyň funksiyasy ýok. Gelip senin sana erkinliği alıp vermek ýa-da sana lider getirip koymak näşe adam size seyrederdi. Yok. Toprak seninki, ýaşaýyş seninki. Bu topraklarda senin kuşaklaryň dowam etmeli. Diýmek gerek bolsa et. Janyň süýjümi? Kimiň jany süýjüdäl? Başka bir ýere sana edip bermeli diýilen zat mejburiýet ýok. Niýe bar? Özüňe gerekmi? Sen gidýänen, az otursaň çykyp işleýän. Birede öwrenje, hünär öwrenje bolan mümkinçilik bar, öwrenýän. Ýurtdaşyna çykýan, ulag aljak, daý aljak. Hukugyňam işleýär, şoň ýaly erkinligiň gerekmi?
Özüň nemetini zähmet çekmeli, özüň ılgamaly. Biri çıktın benim arkamdan çıkacak der. Yok biri çıktın der. Biri çıkanda kapsalında durmalı, arkasında durmalı der. Yani biri öňe çıkan wagty, oňa bir ýagdaý bolan ýerdinde sen arkasında durmaly der. Sen oň kapsalında bolmaly, deregine durup bilerin ýaly bolmaly. Sen lider diýip birini tutsaň, o liderine bir kesellet diýeli ýa bäze üçin ortada görülmek diýeli. Ol aýryldy, sen ýene oň ýerinden gelýän adam meni ýerine girdi berjekmi ýorganyňa tarap? Şoňa ýa-da ýan nähildi egindes bolmaly, egindes arkandan gitmeli däl, egindes bolmaly. Seňem azy bir bolmaly diýip bir ýalňyşlyk bardyr. Şonu fikirler getirmeli adamlar bir ýere, dogry pikir. Azy bir bolmanda nähil bolýar? Biri çykýan ortada dogry kirem bolsa aýdýa ýalňyş, kirem bolsa galanlar hemmesi şoňa başarýarlar-da şoň ýerinden gidýärler. Ol ýalňyş ýola bilýär. Şoň üçin birlik bolmaly, ýani hemmesiň pikir bir bolmaly. Eger ýoksa başga bir etsin edip bersin diýen onu diýmekden şo toprağa diňe agram berýärsiň. Ahlak edýän adama agram berýärsiň. Ahlagyňam ýoklugyny, ýani ahlak düşünjäň başgaçadygyny görkezýär özüňde. Öýlerek. Hawa, benim aýtyp geçeýin. Ene şu bir taraplyk diýip bilen bir taraplygy şol halkara guramalary ýurdun içine sokmamaklygy üçin, izolýasiýada saklamak üçin ullanýan bir gurallaryň biri diýip aýtyp geçdim başda. Ona rağmen, ona garamazdan halkara guramalar edip biljek elinden gelen işi etdiler. Merdan beňem aýtýany gedek halkda ağlamayan çağa emjek ýok diýerler. Halk sesini çıkarmasa, halkara guramalara müsaade edip bilmeýär. Näme etmeli muň üçin? Adamlar jogapkärçiligi almany öwrenmeli. Bugün günäkär özümüz şunu taşlamaly. Meniň ejem günäkär, dädem günäkär, döwlet günäkär, Hudaý günäkär, maňla ýa-da ýygdymyz beýle, ýok bu beýle däl. Jogapkärçiligimiz näme hereket etsek onuň netijesini, ýani munyň netijesi çykan netijesine diňe özümiziň günäkärligimizi boynumuza almaly. O jogapkärçiligi biz almany öwrenmeli. Sağ ol. Yani benim için doldurayım. Sağ olun. Dedim. Sağ olun. Vaktıma da ama ağamlı öyle geçti. Değil mi? Çoğap yaşlığı almalı diyorlar. Hatta şey dikkat ol doğru. Üstünde de şöyle var ya da var. Şimdi Milli Türkmenistan'ın Milli Halafiyet Komitesi neçe yıldan beri halkın gözüne açık geliyor. Şimdi sen denşodatları men karşımda kadımay yanda denşodatları düşünen olsam Rusya'nın aşağında dönme 1865 yılda bizi toprağımızı milli baylıklarımızı halkımızı sömürüp geldiğini genosid etkenler genofondumuz yok edildiğini bilýän indi bilýän akıl etirdin diýeli. Şo ýagdaýda da hereket etmeýän bolsa demek senin adamlyk derejeň pes, ýani ahlagyň ýok diýmek. Şo ýagdaýda da hereket etmeýän bolsaň, ýani jogapkärçilik alyp bilmeýän bolsaň, şu adyň bir gowy tarawa gaty halky ýaşadyp bilen bir tarawa bar da sen öz durmuşyň diýerler, durmuşyň we kuşaklaryň durmuşyny ýurdun akwalyny diýerler. Neme diýen? Çykmana öwrensen sen görelde bolýan kuşaklara, ýaşlara şunuň ýaly etmelidigini, madama görmelidigini sen görelde bolýan. Görüşmeseň nähilerde gelýändiňi, nähilerde bolýandygyny. Ýani görüş diýilen zat gündelik ýöremelidir. Elden men meselem aýdyn, elden turýan bu ýatasyň gelýär.
Ýöne sen özüňe bask etmeli, mejbur etmeli, ilden turmaly, işiňi etmeli, bilen sporuny yapmaly, oktagyny okumaly. Garaşyň ýaly mesele aýtýanda, göreş diýilýän zat dowam edip durmaly gündelik. Yani adamın neme bizim kulturamyza siňmeli şi täzeden. Yani biz aýdyp biläsä daşolda bolan nemede Hyvada Rus Federasiýasy gelende, imperiýa gelende garşy durup bildirler biziň ata-babalarymyz, doğrumy? Ýöne olan tehnologiýa güýçli bolan soň bizler yeňilje teze bar bolýar. Ýene de daşolda da adım ýadyma çenok ýerde gargamçylyk bolýar. Soň ine nemede Balkanda bolýar, onuň Balkanda hasyrrak bolýar. Göktepe'de ata-babamyz, enelerimiz elinip çagalypdyr, daşalypdyr, çykypdyr diýip bilýär. Bizim şolaryň guşaklara bizde de şolan gany bar. Ya olar bizden artyk edimi? Ya olar bizden artyk ýaşadymy? Kulturamyzy dikeltmemiz gerek, yani göreşip bilýän kulturamyzy dikeltmeli. Şonu guşaklarymyza neme miras hökmünde goýup gidip durmaly her nesil. Şonu şu näme etmeli? Aýdyň adamlar bardyr, ýol görkezýän aýdym adamlar. Şolar diňlemän başarmaly. Öz aklyny çatan okmy, şolar diňlemän başarmaly. Şolaryň ýolundan ýöremäli. Şolar bilen pikir birligine gelmäni başarmaly. Atatürk näme diýär? Uýan halklar diýär, ya kul bolup oýanlar ýa-da ölüp gider diýär. Ay bolýarlar diýdikmi, bolanok. Göreşe çykaýmaly, biriň diliň bilen, biriň finans ýagdaýdan kömek edip durmaly. Biriň el güjünden kömek edip durmaly. Ortak bir herekete topulmaly gara. Her kim başarýan ýerinden. Boldy. Aýdyp boldum häzirlikçe. Sağ ol Merdan kardeş. Şu ýerde şu türkmeniň bir duýgusy bar da, şu bir edip bermeli ýaly. Bize ine şu Merdan Muhammedow kän işleri etdi da, emma şoň arkasynda durup şoňa şonu goldan halkymyz bolmady. Şoň üçin halkymyz özleri bir analiz etmegi ýa-da öz hakyny, hukugyny talap etmegi, kanunlary öwrenmek, şoň ýazatlary köpräk bir üns berseler diýip şu ýerden ýene bir gedek ýatladýanlar. Şu dinleýijilerimizden de watandaşlygy ekän ýadatmaýlyň ýoksa soňuna da geliberdim hadiýan kardeşler, näme diýdiňiz siz? Başga goşak aýyrjaklarymyz barmy ýokmy? Ben bir soragym ýok. Isleseňiz jemläbem bileris. Hawa. Onu goşagyňyz barmy Merdan kardeş? Ýok, jemläp bilersiz. Olmaly. Watandaşlar indi şu her ýekşenbe günleri bizde şeýle janly bar da, şoňa geljekki ýekşenbe günlerine de özlerimiziň soraglarymyzy, içimizdäki pikirlerimizi geljekde şu gurucu mejlisiň ýa-da Milli Halas etiş komitetiniň geljekdäki bir plan proyektlerini öwrenmek isleýäňizmi? Şoň ýalyk bir araşdyrma diýede türkler ýanky özüňizi bir gelişdirmek ýaly işlere köpräk goşulsaňyz, ýene-de şu biziň gepleşiklerimizde ortalykda hep ortalygynda şu halkyň ses kanalyna köp çykyşlar bolýar. Şo zatlarym izgiderli dinlemeňizi ýene bir gedek şu ýerden ýatlatmak isleýäsler. Watandaşlar onu näme? Başga goşak aýyrjagymyz ýok bolsa hoş sag bolun. Şonki gepleşigimize gelip beren gurrunlaryňyz üçin gaty anyk zatlary, şu hakykatyny, Türkmenistanyň hakyky ýüzüni biz açyp görkezip otyr şu ýerde. Watandaşlar Abdurrahman başdyna.
Olya sağ olun. Abdurrahman pikirleriniz üçin, vatandaşlar gelip beren gyzykly gurrunlarymyz üçin, şu ýerden hem dinleýijilerimiz hem seredicilerimiz hem biradazyk özlerine peýdaly bolan bir taraplaryny alan bolsalar, biz has uly iş etdikmi kak diýip pikir edýäs da. Ýene de geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçä hoş sag bolun. Hem öz pikirleriňizi aşağıda kommentlerde de bellap geçip bilersiňiz vatandaşlar. Hoş sag bolun, gecäňiz rahat bolsun. Görüşýänçä. Öyle o değil. Esen olsun.